Qarar hemme zati oňarmaly. Ağlamanam, gülmänem, gurlamanam. Hemme zat oňarmaly. TikTok'am oňarmaly. Dikinem oňarmaly. Özüň öwmänem oňarmaly. Dikip özüň öwüp bilmesen kim seni öwsün? Kim gelip meni öwsün? Dikip öwünmesen. Kim öwsün men? Özüm öwmeli. Onun bir talant, özüň öwmegen bir kärdim tunýa. Oňarmak gerek. Özüň öwmänem oňarmak gerek. Özüň öwünden gaçdýan bolýar. Gaçyň ýerim, etme gaçyň. Ýöne öwünmek ba. Etýän, tikýän, arkaýna öwünýän. O, çıkaran kızıl köynägim. Nädir, ýoş, nädir da kadyçy. Men aljak zatlam. Da görküdi nämeler ba. Berde. Küçücüğü wa. Ene çüberek wa. Ondan alkogol içkiler wa. Asartı wa. Assorti. Fransızca assobu mu diye. Yo berde Fransızca ýetdir assorti. Ondan berde hiwezi salat wa. Ondan Seder var, seder. Ondan biz marda, şoň üçin berde sözüme derler, çekidi. Biz marda solyonni. Solyonni miyecek, bir solyonni. Ondan acıga. On bakası belli de. Turda, rolik tutu. Ondan berde salat var. Girechevki salat var. Ondan çekusko, Alpin Gold. Şun daşında yazığı adamlar Alpin Gold diyor. Wa ene berde pomidor wa. Ene pomidor. Ondan bol başka iş yiyecek ha. Tiftel emeyecek. Tiftel. Bol sonra alayım. Karoşi Hasan'ın bir anekdotan görünmelerini bir kızıkılcalar bir bay adam yoğulupdur bir yüzünü aytıptır. Ondan məni son kuyoruna alıp bariyakala götürüp alıp bariyakala izinle doğanarlı ya diye vakt doğan baracak yerin karanlıktır sevet yoktur doğan yatacak yerin katıdır düşük yoktur doğan kışını üşersen peçem yoktur doğan tomusuna kızarsan kanser yoktur doğan nivağla ya diye onu yudu götürüp bariyanın bir fikre diye içinden be. Bize var ya mıkarnayı diye. Как ты сумка? Смотри, если тебе холодно, можешь мою кофту одеть. Дальше курма надо гоукайнек бар. Мен сана нами помнишь? Ой, я тебя умоляю, Джан. Чё я там не видел? Успокойся. Зато как в фильмах такая сексуальная, будешь такая свободной кофточки. Одевайся, успокойся. Мен сана нами проститутка. Она сексуальный, геректель. Все, успокойся, я просто о твоем здоровье забочусь, Джан. Иди давай, одевай, все, я никуда смотреть ничего не буду, все нормально. Олья, yana bir zadi yanmana, men sana sikyanski, tushunde? Нерде сексуально, нерде, не почему как раз мана, не почему? Нерде стройный, голый без нерде. Пиздюк. Yo, maňa tikinçiler diýenak, maňa tikinçiler sen öwünýän zat diýenak, tikinçiniň gatyryny bilýär. Başga tikinç hatyna düşünmeýänler diýär, agyda öwner ýalzat eden wagty tikinçiler bilýär, şo köýnekde näçe azap ýatanyny bilýär, tikinçiler ay janyňa berekella diýerler. Tikinçiler on ýalzat diýenak, maňa sen öwünýän ýalzat eýleň beýleň diýenoklar. Başga bir hilek görüp bilmeýänler var şo taýda. Şolar giden bolup, öwünýän diýen bolýarlar. Men öwünmesem, kim öwünsin jandagyn? Aýdym kim öwünsin, men öwünmesem, ha? Men tikýän öwünýän. Men öwünmesem kim öwünsin? Men öwünmesem daşa ort düşärgä. Öwünýänim üçinem gowarýarlar ha meni. Uje 11 min walla patdysym. Kaybolana anta. Namluču.
Başla, ben diyelim şunu var. Tamam. Size acırak ya da yenilerek gerek mi? Yok, diyemedim. Dedim, toprak boşar. Nasıl olsun? Oğlan ahlı kıyınlarının yüreğini erediyen yeni de bir yigit peyda bolanmaz. Kim kıydı? Sorgu dedim yarimin. Sorgu dedim yarimin. Can. Alsana. Çay. Türkmenski çay. Özen gök çay. Öyden kavulun da az. Oğurluğa dıptır bul. Atavay. Atavay oğurluğa var ya. Sağ ol vaksı. Sağ olam filan. Adın ne mi dedin? Oturani bak cemaatlar tuvalağıdalayın. Oturani adam dağıtlar tuvalağıdalayın. Bırak ayak çektin. Ödecemi görün. Yeniden bela orsun okla balıp toplar. Sağ ola vaksı. Bilmeyenlerin dinini etki çayan o canım. Vallahi davay. Yan dinle de. Selam aleyküm arkadaşlar. Selam mı koymayı? Ne görüpler var pidarazı biliyor musun? Yazan olup, çişen olup. Вы пидоразы. Вы завидуете. Так завидуете молча. Görkezmek gerek verdi. Siz akıllı. O anırda bir bay maşinada atlı düşse keypetse onu siz like basarsınız götünü girecek olursunuz doğru mu? Luboy bile mi? Midini de. Amen keypettiğin götünü düşe biliyor musun? Barboş iban mı? Ne zaman ayda otirlen?